dost paylansa, eber deyip kıssanma, alandan soň qyys galpma hem qyys galma, dilewesse gözlerim hem kıskanma, birin merde, biri bilen oňup git. Ha çarıkkey, ha çokoygey, telpekkey, farkı yoktur, giysen bolar erkektey, yöne böyle şıppallama çepekday, aynı konuşlu edik yarı donup git. Sonra son aydayın, kıyamet nedir? Erkekler oğunasa, kıyamet şodur. Her başı telpekle, koymağın kadar, 5 telpeği bir kıymada danıp git. Gözelliği, sor bağına öykünme, seyilsen sey, seyilmesen seykünme, seygu hem koşkudur, kişe öykünme, mehrini, körün koyup git. Yenip yaşa, ahırdayın, baştayın, tomustayın, yazda güzde kıştayın, seygün deyin, kaygın deyin, işteyin. Bir oğullan yeňirip hem yeňip git. Yeňsin oğlum, dil bilen näl iş bilen, sen käwre, has yitrak huş bilen, ayak dälle, parasatly baş bilen, yeňse oğul, gözüň rahat ýumyp git. Gurbanazar Edidev. Gurbanazar Edidev kämil şahyrlyga ýetmegi başaran şahyr. Onuň şygyrlary, pikirleri, duýgulary baýlygy, öz boluşdurlygy bilen kalyplara ornaşdy. Şahyr öz şygyrlaryna gözel tebigaty, täk feýgüni, ata ene, perwende bolan feýgüni ussatlarça wasp edýär. Gurbanazar Edidewiň sen hakda oýlara batanymda gel, görmeksiz gyýyp, bagyt, ananjan gyýy ýaly goşgulary özüge şahyrlaryň kameňzemeýän öz boluşly ähengdäki goşgulardyr. Şahyryň pek feýgi, hakda duýgulary feýgi atly çemeninde de giň germalýar. Gurbanazar Edidew, Türkmenistanyň magtumuna adannaky döwlet bayragynyň eýesir. Seni sevdim. Seni sevdim. Tüyüp bir yer beýgeldim. Seni sevdim. Has ýeňedi büdünýän. Öz ýeňlek kılıma gadaply boldum. Öz durmuş ornuma indi düşünýän. Adamlary has anamly garadım. Ýeňiş bilen tamam boldy gözlegim. Kıyın fursadım medet berdi kalbıma. Zadille sen ansan gözlerim. Kimmi? Jogap tapman şu günderi sen seni tüyüp kimdigimi bildim men. Yeňil gopdum başyndaky üýmede diýdim. Ýeti düýýän söýmedik. Seni tüyüp göýetirdim bir gada kıyınçylyk ýok. Ýetiplik bar dünýäde. Gözüm düşdi. Men bugün seher oýanyp çykdym läledarlyga. Depämiste ümmülmez gümmede gözüm düşdi. Bu äleme gowunnum men barlyga ýylly solup
bakı solmaz güllere gözüm düştü. Güýdüň agras köçesinde yaprak kovlayar şemal. Men onuň waspyny edipler tapmak isledim wusal. 100 sowal wusalyn tapdym. Galy ýene 1000 sowal. Sowal jogapsyz ýören dil bilmede gözüm düştü. El ayaksız, merduwansız, bulduň göge galyşy, gunçolaryň açylyşy, tergülleriň soluşy, tebigatyň şu ajaýyp baky sazy çalyşy, bizi uğran sallan şaga düzlere gözüm düştü. El hünäri il getirmiş. On hünäri dünýäni. Sen watansız etme, gonup göçün durnany. Onun üçin herhet bolmaz, ol dünýäň benduwany. Bir-birini gollar veren illere gözüm düştü. Eger senin köňül içi bolmasa hoş sözlerim. Sen onu ötün ärlerin diwanyndan gözlegin. Çünkü bizden soňky döwre dikip bakyp gözlerin bizim hoş sözleri mätäç günlere gözüm düştü. Nadar Gullayev, Professor Nadar Gullayev, görnükli şahir, terjimeci, dramaturg, sadanna kompozitor, kino aktyor hökmünde giňden tanalýar. 1991-nji ýylda Nadar Gullayew gadyndan galan nusgalar Leyla hem Mejnun hakda fiqh adly kitaplar üçin Türkmenistanyň Magtumul adyny döwlet bayragy berdi. Yelgay Durduyev. Yelgay Durduyewiň ilkinji kitaby 1959-njy ýylda Gülalak ady bilen çykýar. Onuň prozada, şygyryýetde, dramaturgiýada döreden eserleri okuyucunun gıdgın feýgüsine münasip boldy. Yelgay Durduyewiň dörejiligine uly baha berilip 1992-nji ýylda oňa Türkmenistanyň halk ýazyjysyň hormatly ady da kyldy.